Guly sözle her ne bileniň, Özüňe kemlik bil aýtman öleniň, Taraşlap şagladyp köňle geleniň, Senden soňkulara ýadygär bolar. Aziz, hürmetli ýaşulularym, muhterem hazirin mejlis, Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Siz bizleriň şu günki gün türkmen özbek bolup, täjik peştun bolup, tamam musulman doganlarymyz bilen milletimiziň Afganistanda agzybirliginiň dikelmeginiň we öňe gitmekliginiň hatyrasyna tüýs we halys ýürekden halkymyza hyzmat we hossarlyk üçin Allatagalanyň razylygy üçin bu ýere jemlenendigimiz we merkezi memleketimiz welaýaty Kabulda Al-Haj Ustad Abdulhadi Osmani agany raý berip himaýat etmegimiz we başga milletimiziň adresyndan kandid eden wekillerimize her ýerde bolsa hem himaýat etmegimiz ne fakat siz bizlere, belki tamam musulman doganlarymyza her ýerde her mowkufda hem bolsa milletimize ulakan izzet we abraý bolar. Şunuň üçin indiden bu ýany bir ata-babalarymyzyň Ilim-günüm bolmasa, aýym-günüm dogmasyn diýen pendine, nesihatyny her bireklerimiz ýadymyzda saklap, Afganystanda milletimiziň agzybirliginiň dikelmegine, ygtyýarly, baizzet bolmagyny isleýän, arzuw etýän doganlarymyz, dostlarymyz bolsa, bir agza bakyp hereket edip, agzalalyklarymyzdan, kemçiliklerimizden, nadanlyklarymyzdan saýlanalyň. Özgelere, başgalara aga diýip, biygtyýar bolup, istifada bolup ýaşamakdan tir bolalyň. Näme üçinki, her bir kowumyň, her bir milletiň güýç-kuwwaty, izzet we abraýy fakat agzybir bolup bilende, agzybirligini saklap, mufid şahsyýetlerini himaýat etmeklige ýaranda müýesser bolýar, eline gelýär. Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy hem bir şiirinde aýtýar, Geçmişiňden nusga al, bol geljegiňe görelde. Geçmişiňden nusga al, bol geljegiňe görelde. Ýetdi yklym boýsansyn, Är türkmeni görende. Türkmeniň tutan ýoly dünýä bolsun ýörelge, Türkmeni beýik türkmen edibiljek türkmendir diýer. Siz bizlere keseden başga bir ýerden gelip özümiz ýaly himaýat edip wekillerimizi dikläp bermeýär. Agzybirligimizi düzedip saklap bermeýär. Özümiz Elimizden gelençe ilimiziň, milletimiziň derdine derdinip, şatlygyna şatlanyp, agzybirligimizi saklap, wekilimizi raý berip, ýürekden himaýat etmemiz gerek. Hudaýtagala siz bizlere elimizden gelençe ilimiziň, milletimiziň, tamam Afganystanyň musulman doganlarymyzyň derdine derdinip, agzybir bolup, agzybirligimizi saklap, her hanada Ýagşy mowkuflarda ýaranmaklyga towfyk we gaýrat bersin. Hemmeleriňizden teşekkür sag boluň Assalamu aleýkum.